Salam mehriban dostlar, ediz tomaşaçylar, bu Ceyhun Production, bu sürpriz. Ine bunam Bagtyar zamanamyzda bagta yar ýaşlaryň, ýagny etramyzyň Güneşli Türkmenistan geňeşliginiň ýaşaýjylary, Recep agamy täzegül gelenejemizin mehriban perdentleri Nurmurat bilen Nurananyň bagt toýuna bir näçe sowgatlar bilen bu sürpriz hyzmaty ýürüýdi. Häzirki wagtda Russiýa döwletine zähmet çekýän döwletli maşgalaryň mehriban giýewsi Ihlasyň adyndan Nurmurat bilen Nurananyň bagt toýuny gutlap, azaýyp dilegler, azaýyp arzular, azaýyp sowgatlary gowşurýar. Häzir nesip bolsa, ýürüýdi kardeşlerimiz toýun geçýän pursatyny barar. Şeýlede owadan ýaşlarymyzy Ihlasyň adyndan bir näçe owadan dilegler, owadan sowgatlar bilen begendiler. Ceyhun Production azaýyp pursatlary size hödürleýär. Ana edin adamlar, hormatly mehmanlar, häzir dawaramyzyň iň bir ýatdan çykmajak, gaýtalanmajak owadan burzatary. Ana bugün döwletli maşgala ýürüýän niýetiniň sürpriz elbetde. Bu sürpriz Ceyhun Production'yň ýad etmegine dowam eder ýürüýän döwletli maşgalanyň giýewsi Ihlasyň adyndan multifirm gahramanlary bilen bilelikdi. Täze ýylda hemme jämyň garaşýan mehmanymyz Ayaz baby bilen dawaramyz dowam edýäs. Bir el çarpalyňla mehmanlara odan burzatlar üçin. Başdyra. Assalamu alaykum. Mehriban insanlar. Şonky şatlykly dawarada Nurmurat bilen Nurananyň bagt toýuna gutlap geldik. Täze ýylyň öň sirasyna hemmeňizi şu bagt toýda hemmeňizi täze ýylyňyz bilen gutlaýan. Ýaşlar bagtly bolun. Minnettar, köp sağ olun, canınız sağ olsun. Ine ýürüýse, ilki Ihlasyň adyndan ýaşyrmada niýetiniň sürpriz sowgatyny kabul edeli. Ana ýürüýse süýjilik sortlary, şeýlede Bagtyar ýaşyrmada da toý sowgatlar, owadan burzatlardan, dawaramyzyň iň bir ýatdan çykmajak, gaýtalanmajak owadan burzatary. Bu sürpriz dawaramyzda dowam eder elbetde. Ceyhun Production ýad etmeginde. Bagtyar ýaşyrmada döwletli maşgalanyň giýewsi Ihlasyň adyndan ýaşyrmada niýetine toý sowgatlar gowşurýar. Owadan burzatlarda sowgatlar nesip etsin. Toýly günden ýadyar alsyn. Bir el çarpalyňla mehmanlar ýaşyr üçin. Aýtýarym. Durmuş toýuna niýetinden sowgat aýdym bilen ýürüýdi. Nurmuratçanyň çykany Mere Turçan dowam edýär. Kakam can, sen adına tuak olsa
Bugün dünyada yokkam, söylemek vardı kakan sözleri. Alırdım ben gökten söndürnamayı, kakam cani getirdim ben armanlayı. Alırdım ben gökten söndürnamayı, kakam cani getirdim ben armanlayı. Kakam can sen ardına duvar kılsam, kakam can sen mopali oğlum olsam, kakam can teslimden rızkı alsam, kakam can sen mopali oğlum olsam. Bir el şarkı atma mihmanlar. Minnettar. Köp sağ olun. Canınız sağ olsun. Allah'ım kakalarımızın, enelerimizin canları sağ, ömürleri uzak olsun. Kakacan Artikov da varamız devam eder elbette. Hemmeceğimiz sans ediyeniz. Eksi mihmanlar tahta şağırıyan. Sans ediyen! Yaşar bahtı olsun. Bu sürpriz. Tansuy. Şaniyan onu. Toydur otu olsun. اللي خبيته خايفي ميك وما يوم مشتري اللي خبيته خايفي ميك وما يوم مشتري ما يبني شريك مفكر فيك ما يبني شريك مفكر فيك لكي لا خليك دلا Bring the action. Şaniyan. لا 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 Yavrucan balasıya. Nurmurad'ın toyunda. Bilelikse. اللي خبيته خايفي ميك وما يوم مشتري اللي خبيته خايفي ميك وما يوم مشتري ما يبني شريك مفكر فيك ما يبني شريك مفكر فيك لكي لا خليك دلا Bring the action.